Miras Radyo'nu dinleyenler. Siz Miras Radyo'nu dinleyenler. Miras Radyo'nu dinleyenler. Çatı vardır, can çapı var. Ölü ölüne Siz Miras Radyo'nu dinleyenler. Burada çok manum geliyor. Aman geliyor. Miras Radyo'nu dinleyenler. Miras Radyo'nu dinleyenler. Assalamu alaykum qadardan radio dinleyijilerim. Salam alik edi doğanlar. Besede Miras Radyo'nu tayarlanan Halifalar adlı aydın sağlı edebi çeper yaklaşımıda dinlemeye çağırıyor. Biz Halifalar adlı gepleşikler tapqırmazda Türkmenin aydın sınıfına, teatr, kino sınıfına umutla iyi kaldırıp Türkmen sınıfının şehrede medeniyetinin pajalar resmine, özünün zekiyini, okuyuvi, başarını bilen öncülü koşun halifalar baradaky gepleşikler eşdirer. dinleyen, Lezzet alın. deyin canım edi birleşleri. Biz öz medeniyetimiz we sınıfımızı östürmäge koşun adamlarymyza gowanmaga haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbangul Berdimuhammedow. Qadırdan radyo dinleyijiler. Halifalar adly aydym sarly gepleşikler tapyrmyzda şu gerekdi. Balkan welaýatynyň Itregi trabynyň ýaşaýjysy, Itrekli bagyş sadanylaryň döredijlik ýoly barada gurrun berýän Mukamly ömürler, Pederlen söhbeti adly kitaplaryň awtory şahyr, sazşünas, mirasgar Mehmet Urban Gelurban soň Türkmen aydym saz sunuwatyna öz ýoluny goýan Ussat Bagşy, Türkmenistanyň halk artisti Nurberdi Gulufyň köpgörüňli döredijlik niýeti barada gurrun berýän Ussat Halifany ýatlap atly ýatlamasyndan 3-nji gepleşik eşitdirýäs. Dinleýän zalyň qadrdan dinleýijiler. Dana
Sırma hayatında bulayım. Ay oğlum ay yanına boy. Ay avol beni sena boye gelip kandırdı. Ey babam cıhalı ey boye salam gönderdi. Ey Habib ağam badır yar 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 yar. Ay bir ey ağam ay yanına boy gülebilmek ya gülebilmek. Nur verdin yolu. Boğazından kaynap çıkan ovazlar göğe dağdan inen bullur çeşmedi. Sol ovaza mail olan kişiler kenarına hatar düşledi. Onlap, yirlap, tuğsan teşni yürekler, göz başına gelip dire çöktüler. Aydımdan oldurup verdin piyala, halayıklar üyüşüp başa çektiler. Tertevine kaldırdın çanglı şahiri, yanıp içtin bibi gıydın ışkınna, mağsuğa koğuşurup aşık tahiri, alma bilen atı vurdun köşkünne. Barha coştu aydımların bulağı, bahar coşun irir itrerin yali, aydım paylap, küllü Türkmen iline, didirdin ne acap yol, nur verdin yolu, sadalıktan, sana tay veren mami. Yadımda, yılgırıp salam alışın, devşerdin, bir evvel çopon mağsatı, çopon ney sadadır bu tarçalışım. Hava, sen sadadın çağa misali, Hudayım halarmış sadık şeyini, bir Türkmeni yine Huday yitirsin, ölüm yağlı sadı, büyük bağışıyım. Aldırdım bibi. Eşim damatının husnunun genci, ey husnundan kimzel kandırdın bibi, yandırdın bibi, koydurdun bibi, öğrettin bibi, namat olup senin aydın gönlün Rakipten boldum dünyada ölümdüne, sen ölümü gelsimeden ağlattın beni, yandırdın beni, koydurdun beni, öğrettin beni, Sen geldin
kimler hakkıyla bilgeli sımıkma. Kara söktüm gülen yüzüne, benim gönlüm buğda döndürdüm biri, yandırdım biri, koydurdum biri, kovladım biri. Yaman gördüm gidenin, bilmedim onu, yiyenlerin yedenin Gönlüm güller nerede bedenin benim donum olsun giydirdim biri, yandırdım biri, koydurdum biri, kovladım biri, Adalet'ten yalvardım vatanım al yarım alma. Gelime derman edin, boynumu bulma dedin, kendimden rağladım bilmez. Owa. Nurberdi halifaň saglyk ýagdaýy barha keselýärdi. 1991-nji ýylyň güýz aýlardy. Taýby 1991-nji ýylyň 13-nji noýabryna telewizionyada Nurberdi Gulfuň ilkinji şägirdi Aşyr Gurbanowa Türkmenistanyň at badanan bagyşy diýen hormatly adyň berilýänligi barada prezidentiň fermany okundy. Bu şahatlykly habar etirege etrawyna ýyllarym çaltlygyna ýaýrady. Bir haydan hay Aşyr Bagşyň öýüne jaň etdik. Emma jogap bolmady. Ýyjrak öýe jaň geldi. Alsam Nurberdi halifa. Ol saglyga manlykdan soň dostum hormatly ady gutly bolsun diýdi. Menem onu ilkinji şägirdiniň hormatly ady bilen gutladym. Nurberdi halifa maňa Aşyr Bagşy jaň edenligini, jogap bermänligini ýaňdatdy. Menem Aşyr Bagşyň Gazalbaýyr daýhan birleşigine saparda aýtdym. Aşyr Bagşy hormatly at münasibetli 1992-nji ýylyň ýanwar aýynyň 4-üne 5-ine toý sadakasyny berdi. Eli dutar tutup aýdyma hinlenýänleň bary toýa ýüşdi. Nurberdi halifa Bagşy, Akmehmet Nurmehmedow gaýry şägirt bilen ähleti üýşürilip sadaka berildi.
agşam bagş aýtdyrly. Şo toýda da men bagşlara bayrak tutýan beýemçi boldum. İlki şägirt bagşlar Ulmergen, Ataş bagşy, Amangelli, Karahan bagşy geregini sowdy. Soňra Ak Mämmet bagşy hoşowadyny dutardyryjaga garyp dinleýijilere paýlady. Iň soňunda halifa ilkinji şägirdiniň hormatly adyna gowunyp baryny ýoguny orta goýup giýjäň köpsi geçýänçe aýdym aýtdy. Karatlı sadiyar, ay maraz gülgünü, ey maraz gülgünü. Havarga tabi'in adasın hüvesini. Ey de gitsedim, şermin içinde. Azap Allah'ın eylere hüvesini, nere hüvesini. Ay öykün edelim, bakışın zahri, ah bakışın zahri. Gelin hepeyleyi, gülme gülsazlar, gülme gülsazlar. Ah! Kulun vade verdim yar, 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 yardan. Ha bulmam razı, kara gül kalam, kaçı hüvesin, gel gel hüvesin. Ahbara bilen izleydir bunu zayn, bir bunu zayn. Ha aman han oğluk değil, yerindir tayn, yerindir tayn. Varın yolun yar, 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 yar. Gelin kıydın, ülve böyle izla, kanla hüvesini, kanla hüvesini. Sahil kurban diye, fadan yar olmalı, gelin yar olmalı. Bir tükenini var, bulmalı, bulmalı. Sen öldün senin yar, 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 yar. Sakarım zor olmalı, uzun oya hüvesin, gel hüvesin. Ha! Ha! Ah! Yar, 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 yardan yar. Hakanım sorulmalı, uzun boya hüvesin, gel hüvesin.
köpçülük haýyş edip, aşyr bagşyň özüne de 2 aýdym aýtdyrdylar. Ahir vasifasini Ahir vasifasini Hatın dinler Hatın olur kıyağından bildirir Akır saklamaz ola Məni boyurni Aşıqri qabağından bilmedir Yaman hatırlarlar Saçı toplar Giplerinde yamanı Sözü köp olur Adişinin alınla yar Bizim çıktılar Atmalı kudun ocağından bilmedir Yansın hatın bular boy Ah erim gülüne Erim gülüne Anın can var onun aydan sözüne Ağrım bilir bir gayına boyunde Ağrımından tabağından bilmedir Mavsum uli çekil haramdan İmanına nuhaneyi yetirmeyenlere Yansıdır samayar yer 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 Ahmetli yabandan Bozdu onun yaşlığından bilmedir Etme yabandan Bolluk olur yaşlığından bilmedir Şotoy meň Nurberdi halipa bilen soňan iň soňky toýum boldy. Şondan soňra ilki men näsaglap vilayet merkezine hassahana düşdüm. Menden soň saglygy has yaramazlaşyp
Nurberdi halipa hastahana düşdi. Menin hal ýagdaýyny 2-3 ýerek jaň edip soradym. Soňra halipany öýüne getirdiler. 1992-nji ýylyň mart aýynyň aýagydy. Nurberdi halipany hälşinni baryp soraýadym. 1992-nji ýylyň 1-nji maýynda Vilayet meçhuruna Nurberdi Gulfun 75 ýaşyny bellemek barada karar edilipdi. Ulu toyun çakyly çar tarapa ýaýrapdy. Ulu atçapşy bolmaly. Emma halipaň ýagdaýy gün saýyn peçelýärdi. Etrabyň belli lukmany Gulluk Barjaýew bagşa gödegçilik etmek üçin goýulupdy. Şo toyda ulu dabarada men halipaň durmuş ýoly barada çykyş etmelim. Men hälişini baryp hal ýagdaýyny sorap, halipa bagşydan maglumat alýadym. Ol her gerek meni gelewer balla diýip güler ýüzi bilen garşylardy. Anyk maglumatlary aýy güni bilen bererdi. Ol maňa şeýle sarwyd ederdi. Ey palli, eger bolmady iş bolaýsa, men sebäpli toý ýatyrmaň. Men Aýdym saat bilen geldim. Aýdym saat bilen gideýin. Soňky edek 28 aprelde günüň soňuna soramaga baramda daşynda hosarlar ýüşüp otyrdy. Salammy bagşy dälle, başgalar aldy. Men oň güni öňünde oturdum. Halipa gözlerini yumup ýatyrdy. Birden gözüm çalaçandan maňa nazar düşüp, "Balla senmi?" diýip ýene gözüni yumdy. Bilen bir-birimizi inson görüşmedi boldy. Men halipaň ellerini gezekli-gezegine okolap, oňurdy utaryň 13 perdesini ýydarlap, ençeme toýlarda halka şatlyk paýlanby barmaklaryň mejalsyz galanyna gat hapa boldum. Toya bary ýok 2 gün garpdy. Men gat tukat bolup öýe gaýtdym. Etrek şäherçesine çar tarapdan ýuwry atlar gelýärdi. Oba ardyly mehmanlardan dolupdy. Emma Nurberdi aga 75 ýaşynyň ardyly toýuny görmek nesip etmedi. Ol maý aýynyň birine geçilýän gece saat 1-lerde gözlerini baky yumup ýagty jahan bilen hoşlaşdy. 1-nji maý güni ertigi ýerden bir aşyr bagşy bilen bagşyň ojagyna bardyk. Öýle namazyndan soň märeke bary üýşüp halipany insan ýolyna uğratdyk. Men Nurberdi halipa bilen köp toýlarda, mejlislerde, üýşmeleňlerde boldum. 40 ýyla bolan ýagşy 60-da bolup, Aýdym saat älemine ulaşşy barada oň öz dilinden magnit lentasyna ýazyp etdim. Gadardan dinleýijiler, gepleşigimiziň şu ýerinde Ustad bagşy Nurberdi Gulfun radiomyzyň ses ýadylar hazinasynda saklanýan "Nä bilsin" diýen aýdymy dinläliň. Soňra gepleşigimizi dowam ederiz.
zaman üstü sonunu abidin beşeri koymay yihidilmeni ey alım alıp o hafyalı kılmeni Yılmani kadın İdimili peynere Şehina kurmadı akıl kahveyle Kurun vermedi Yar ayrılıp yanlıyıldım görmedi Vahiy Gelin gideli kıyır kadın nerede bir kişi de akıl kâfi dolmasa bir kişi de akıl kâfi dolmasa dostmanı kapa umudunu bilmedi ey gizli at sorgunu görmedi Astagamine durmadım Bayram şahiri Aydar bilinmelerine Dünyada gelip kötradi göründü gülme Ey bülbül de paylasan dinlemesine Sehne ademi tar kadın nerede Ha Ey bülbül de paylasan dinlemesine Vahiy Sehne ademi çağır kadın Menin baştan geçirenlerin bir gerek däl, iki gerek däl, köp gerek, ençeme sowarlar berip dinledim. Ýöne şolaň ählifi ýadyma düşüp, hakydama da gelip duranok. Näme-de bolsa hamir uzundan petirdiýen ýaly, ýadyma düşenlerini ýadyga geçirip, Türkmenistanyň halk artisti Nurberdi Guluw barada bilýänlemmi, geljek nesillere
ýadygar oýumy parça sapladym. Orwerdi halipa radioda bolsun, telewizionyada bolsun, toýda barada bolsun tapawdy ýok. Goşgyň dogry aýdylmagyna ören uly ähmiýet bererdi. Käte öz ýanyndan käýinip gaharyny daşyna sykaranyny duýmany galardy. Laýtada Gurban Şahyryň Keýkan diýen goşgusyny ýoýup, kimsi Keýkan, kimsi Keýkilhan niwaýdanny gaty janyp şeýle diýerdi. Bu goşgy etrepli Gurban Şahyra degişli. Gurban Şahyryň Şowdur wagşyň döwründe gargala sebitlerine ýaşan türkmenliň emir taýpasyndan bolan Nagdanly diýen adamyň maşgalasy bolmaly. O maşgala mehmansewer bolup, Şowdur wagşyň Gurban Şahyryň gonak düşen ýeri bolupdyr. O denanaň ady Keýk bolmaly. Şahyr oň adynyň boğununy goşwa laýyklamak üçin ýzyna han diýen sözi goşup Keýkan diýipdir. Emma ony dürli hiledi büýtgedýärler. Oň aňyrsynda Şahyryň azaby, zähmet çekip ilhalar bolan keýgece ýatyrak we tindip nägilelik bildirerdi. Gurban Şahyrdar Şowdur wagşy öýden ýen duýdun haklamak üçin birsi goşgyny goşup, birsi aýdym edip ýadygarlyk hökmüne ýyle ýaýypdyrlar. Dogry aýdylsa gowy boljak barly diýerdi. Gadyrdan dinleýijiler, gelin gepleşigimiziň şu ýerine Nurwerdi Gulfun radioň ses ýadygylar hadynasynda saklanýan Keýkan diýen meşhur aýdymny bilelikde dinläliň. Soňra biz gepleşigimizi dowam ederiz. Yomutlu göklümde, ulu ilde, indi pirladi yokul Keýkan. Hay yokul suyun, hal evlata, asın meydana dilmanın Keýkan. Birliksin devleti, dünya tiyari, ilmdan ulul köpet tarih. Nâse tarih ettin yar, yar, yar boylar, nâtadık ölü, tarihinin rüyadıdır Keýkan. Gelin himmel beykesen gedadana, el golümde kısmınların yâdeden. A'lumu ısbıhanın sehri Bağdat'tana, sana mihman gelir, ilim Keýkan, yanım Keýkan. Zana avulur kal damadın asil Akeriyel peykeri gönüllür namsi Akuvan bir pire yar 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 yar
Mingar bakışı gülmedikler arzu edil keykat. Ha! Ha! Ahuan bir pire yar zan. Mingar bakışı gülmedik yarın çeker keyif. Ol maňa şeýle urrun bererdi. Men 1917-nji ýylyň bahar aýlaryna Esenguly trabynyň Şahman obasyna Sarwadaryň maşgalasyna dünýäge inen. Belbreneden atadan 8 çağadyk. Ýagny 6 gyz, 2 erkek oglanyk. Men çağalyk oglanyk wagtlam şo ýerde malydyna geçdi. Gary işim gudyny getir, goýuny gaýtar, oduny öt. Ara sarwatçylygyň tükeniksiz işlerine gümra bolup, ojalyga kömek etmek bolupdy. Sarwa obalar merkezleşdirilýärdi. Aň bilim mekdepleri açylyp başlady. Malydyna bolsakda çağalara bilim almaga iňs berilýärdi. Hatta ýaşullarym ýygnap olary aýratyn hatsawa döwredilýärdi. Mene bir şeýdip kä goýun üstüne gaçaklap, häte dolu atnap hatsawa döwrendik. Inne okap ýazyp bilýärdik. Şowatlar oba arasynda men eşdiýän aýdymlam esasan beýik akyllar Maltmul Pragdanny, Görowly eposyndanny, Bayram Şahyrdan, udoýly ýaşap geçen Döwlet Mämmed Balgazyndan hem Ýofra Tahir, Şakenem Garyp, Saýetli hem Raýal destanlardanny. Oba döwrüniň aýdymlamy malydyna her türlü hemlere salyp, şöp salamlaň düýbünde irginsiz gaýtalardym. Haýsy hemde täsirli bolup kulaga ýakymly gelse, şondan soň inni kaýdyma geçerdim. Sebäbim mende halipa ýokdy. Maňa eýtbeýt diýer ýaly bagyşy ýokdy. Men tarpdan diňe öz erjelligimde ahlasymyň, irginsiz zähmetime dayanmaly bolýardym. Bide aňsat düşmeýärdi. Her näçe kyn işde bu ýoldan dänmejegim çynymdy bally. Üstesine dädim pahiram, men bu ýola düşmegime begenmeýärdi. Häta asryndan döwletliň oglugydy taýak alyp koýa gider, bir döwletiň oglugydy tamdyra alyp toýa gider diýip adar berýärdi. Hernçem bolsa malydyna madaly türgenleşip geçip bir näçe aýdym öwrendim. Deň duşlarymyň düşmelerini inni mensiz geçmeýärdi. Bir gün icrak toýdan gelsem, dädem öýde şo wagt goňşymyz Saparlal Ämädowly bilen gümür ýamry oturan eken. Men gelemden dädem "Nereden gelýäň?" diýip nägile hemde sorady. Men toýdan ýemde dädem ýene azar berip maňa ýygenip başlady. Şonu Sapar aga men arkam tutup gülmerden. "Sen Nurwert sana bidere azar berme. Her bir zadyň sakasynda beýik bir baryň özü durýandyr. Belki onu kudraty güýçli Allahyň özü bu ýola salyp berendir. Sen oň ýüreginde diňzap duran dagyň filiýaly aýdymsaza bolan hewesiniň öňünde durup bilmersiň. Onsoň da aýdymsaz adam ata dürep bardyr.
Türkmenin öýde diýen anasy, gapyda bede waty, duullu goňur duutary. Oljukda gorkuýdesi bolmalydyr. Ulan bar mukaddes saatlardır diýip, mazal daşyna geçip, maňa iýenmetiniň yerliksizligini oň aňyna goýupdy. Şarwa mallaryň näçe maly baýlygy bolsa-da, bir özünden önmän köp halada goýup gitmeýän zaty olla däne durdy. Oň üçin hywa ýa-ha etlik mal ýa-da ýyly egneşip içmek sarıktır dolok narın gabyny alyp gidip bir ýyllyk iýjek çöreginiň dänesini getirmeli. Şu alada mallaryň kellesinden hem işe çykmazdy. Ýogurda däne adalanna dädemiň dünýäsi daralardy. Hiç ýerde satylyp duran däne ýokdy. Enede 1938-nji ýylyň tomsunyň soňy üýd bolaýlarna bir gün dädem meni ýanyna çagyryp, "Oglum Nurbertjan, öýde açlyk ýöwselledi. Ralaç etmeli. Seni öýdäki buhar telpegi alyp gidip däne çalşaýsaň" diýdi. Men dädemiň aýdyşy ýaly däne dur gözlegine çykyp, ýol söküp, mada oba geldim. Şo ýerde ulaýarlygynym Gurban ejekem bardy. Adamsyna baba bolyş diýerdiler. Bu oban köpüsi diýen ýaly ejemiň garyndaşlardy. Eň daýlamdy. Ejekemiň öýüne gelemde daýlam Şagylyç, Aman Recep, Giryabeg, Gurban Murat dagy gelip salamlaşdylar. Men näme maksat bilen gelenmi diňläp, o sewdaň soň eder ýörersiň eden. Ama aýdym sazdan habarly diýerler. Aýdym eşitmän ýörenmede esli wagt geçdi. Sen bile şuny aýdym aýdyp berseň diýip geçdiler daşyma. Allah, men biýalaşy radyleşmeli boldum. Şeýdip Şagylyçdaýym bir kisräjik duutar getirdi. Ana men duutar ilkinji gelek elim alşym şol. Şeýdip ähli barmy ýogumy orta goýup, giýjäň ýaryna çenli aýdym sal etdim. Ailem menden rady bolanlar da. Soýulmada ulular eýmir diýen ýere düme buğday ekip, her dähmet güne bir çuwal buğday alypdyrlar. Böwürleri dolu kızylja buğdaydy. Aýdym sazdan soňra ertesi 2 düýän ýükläp, daýlamyň bir ýanym bilen şahmana tarap uğradyk. Men 4 çuwal buğday bilen öýe barýardym. Bir çuwalla 100-130 kilogram buğday yerleşýär. Men ýolda daýymy öýe baramyzda dädemiň berjek sora olaryny aýtdym. Dädem bizden beýle zat hantama därler. Ol çaý suwdan soň uğur haýyrly, uğruň nire, ýüküň näme, belki däne satýansyň diýer. Sonra ähli syraýdarsyň diýip tapşyrdym. Şeýdip biz Şahman obamyza gelip, gapyda 2 düýän ýüküni ýazdyrdyk. Sonra dädem çak etişindenem köp gelen dänäni görüp, maňa soragyň nazaryny dikdi. Çaý suwdan soň dädem şo soraglary berip başlady. Sonra daim ähli zat düşünürdi. Dädemiň ýüzünde şatlyk alamaty, maňa guwunmak ýaly çäksiz begenç peýda boldy. Ol özüniň çuň begençini, maňa bolan guwunçyny şeýle sözler bilen tamamlady. Oglum Nurbertjan, eger orta çykyp, il halkyň göwnüne awlap bilýän bolsaň, menden ruhsat. Ýoluň ak bolup ýollaşyň hak bolsun. Allah seni öz penasyna aman saklasyn diýip maňa ak pata berdi. Men ilkinji görüp dinleýän bagşlam hojalardan Sapar Mämmet bagşy, Mämmet Göli bagşy, Mämmet Kılıç bagşydyr. Ýöne olan hiç bir maňa onu eýt, muny beýt diýip halifalyk etmänni. 100 aýlarynyň bir güni dubally. O wagt 11 ýaşlamdadym. Ýöne goýun gaýtyrmany, eşek getirmäni, çöpleme çöpläp, terek getirip çaýna gara, agam Gurbanberdi kömekçi bolmagy başarýardym. Goýunyň ilkini ýediýän wagtydy. Biroň çaýna gara edinip, sürüýün arasynda ýatamyzda giýjäň ýaryna gopan gaýharasat, ýelli ýagyş bilen bar keýpimiz aldy. İkimiz de süllüm maý edilip goýuna başarmajak bolup 50 barmy etdik.
emma sür başartman iklap gidiverdi. Sonra ağam kurban verdi koşta men yeközüm ep berip, koşta hiç yere gitme deyip, sürmöjege duşaymasın deyip, eýdene düşüp gidiverdi. Sonra ezilen egneşik bilen yapın zady olansam-da, süňüme aralaşan soğukluk men basmyrlaýady. Şowatdan-rak bilen bir laýyk gury egneşigimizi eşege ýükläp, bir saçak çörek, goýun ýagy bilen dädem eýdimizden geläýdi. O men goşda ýatanymy görüp gaty berendi. Men egnimdäki ähli eşikden maýryp gury egneşik geýdirdi. Soňra meni içmege dolap, goýunum giden urna, ağamyň hem sürüýün öldüğüne çykdy. Şeýdip olar ýel ýagyş ýatan soň, günertany olaý goşda ýygnanyşdylar. Kadırdan dinleyijiler. Gepleşigimizde meşhur Bagyş Nurberdi Gulufyň radioň tes ýazgylar hazinasynda saklanýan ajaýyp aýdymy bilen jemleýäs. Dostlar süregel yarın vasfın söyleyi. Yüzünle doludur gülü dinin, Ha İsa pehayala doymalı göz doymalı. Yevinin damı sobali. Ayının urana kastımı layım, onun koyunu otemesin zahir. Zalim ol zahir, zalim son zahir. Ah, bir kumlara kalmasa kaime kaime. Bolsan kafasına kuli Dağından doymalı, görmedikleri seni ben koymeli, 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 koymeli. Ah, dilin başına diline koymalı, gel koymeli. Yatsanıp yatmalı koni Akşam yarede sargılırım, aylanıp bezmenin bölümüm. Dölürmen, dölürmen, dölürmen.
Hanım alıp onun adını yanar mina yanar mini. Kuma çeylehin iyi Aynalık birinin bölün boy bölün. Kumaşı eylesin iyi Kadardan radio dinleyiciler, Halipalar adlı aydym sadly gepleşikler tapyrmazda, Balkan vilayatynyň Etre etrabynyň ýaşaýjysy, Etrekli bagşysadan alan döredüjülük ýoly barada gurrunmerýän mukamly ömürler, Ederleriň söhbeti adly kitaplaryň awtory, şahyr, sazşynas, mirasgär Mehmet Gurban Gelli Gurbansoň, Türkmenistanyň halk artisti Ussat Bagşy Nurberdi Gulfoň, döredüjülük dünýäsi barada gurrunmerýän Ussat Halipany ýatlap atly ýatlamasyndan 3-nji gepleşigi dinlediňiz. Gepleşigi taýýarlan Atajan Urazmuradow, aýdym saz bilen beden rejissör Gaýgysyz Gurban Niýazow, gepleşigi artist Batyr Şaryf alyp bardy.